Geldiňmi sag-aman? Geldim. Bu gün näme nahar etdim biljek bol. Näme? Manty. Nädip bildiň? Ýürejigiň duýup dur-a. Bolýa gel geç nahar goýaýyn. Wah. Ezizim, bu gün men saňa düýnküdenem gowy nahar etdim biljek bol. Näme? Bagry ýykan. Nädip bildiň sen palçymy? Bilýän özüm. Bolýa gel onda. Palaw. Palaw. Aýwaý, sen adam oýnaýaňmy? Oň üçin adam oýnamak gerekkä. Sen nagar edeňde tutuş öýüň içini ys tutýar. Manty edeňde lifte müneňden manty gawusa giren ýaly. Et bilen unuň ysy gapydan girmek alyp gelýär. Bagyr-öýken bişirseňde goýny edil öýüň orta arasynda soýan ýaly. Derisini şu wagt gaýnadyp oturan ýaly. Palaw etseň aňyrdan gelýärkäň goňşular, haçan palaw almaly, haçan palaw almaly. Ysy alyp geleýin-ä. Ýekeje-de ys goýanokçy. Waý, waý, eýýäm bu başy görün. Ýa jasmin bolupsyň, ýa-da hemme gülleri üýşürip şor etsin, bildiňmi? Ýok, bilmediň. Kelle başaýak. Ysyny alamok, gülüň ysyny alýan. Ýör. Adamlar, Amerikanyň diffuzor öndürýän ys beriji kompaniýasy bolan Ramont Arom bir alyp görüň. Saglygyňa hiç zyýansyz hemme ýakymsyz yslar öldürip bir ýakymly ys öndürýär. Mundan gowy ys diňe ýaňy doglan bäbejigiň ysy ýa-da ejeň gujagy. Ramont aroma by durşy bilen lezzet. Ine täzelik adamlar. Eýýäm ady dakylan şef çigdi. Men muňa bir eýýäm çigtläk gördüm. Hemraň aýdymlarynyň çigit hilegi. Indi bu diýmek näme? Biz şäher şu wagt Hemraň aýdymlaryna nähili oturdy? Hezil edip diňlenýär. Şu çigidem edil şoň ýaly özüne maýyl edip oturdýan çigitleň Biri, adamlarymyň ady şef. Belki indi gelejekde çigitleň arasynda iň naýbaşy bolup şef bolmaga-da dalaşgärlik edip biler diýip biz umyt edýäs. Şef çigidi Hytaýdan getirilýär. Içinde 200 gram bar. Ýene bir tapawudyny aýdaýyn. Bir korobka alýaň içinde 6 sanagy bar. Ýedinjiň eýýäm prizde çykyp dur. 14 sany alym ikisi çykýar. 60 sany alym onsy eýýäm siziňki. 100% garantiýa bir korobka alynmy? Biri ba. Içinde şu wagt nesip bolsa, häzir men şuny aljak. 50 gramlygam ýene 20 müňden gelýär diýip bize habar berdiler. Ýöne şu wagt diňe duzsuzy bar. Dogry dälmi? Dogry. Gelejekde duzly, az duzly, e, her dürli görnüşleri siziň dykgatyňyza ýetiriler. Eýýäm marketlere Paýlanylyp başlanyldy. Hawa, öňüňizden çyksa, bir korobka bar bolsa, indiki geljekleriňizden bir korobka diýdi, Alla goýaýyň. Liga çempiony görseňiz, Madrid, Barselona, sudýa nähili oýun döwse-de, siz arkaýyn çigitden çigitleseňiz, hiç zada nerwçidem etmersiňiz, perežiwadam etmersiňiz. Adamlar, şonuň üçin hem şef çigidini hemmäňize maslahat berýäs. Öňüňizden çyksa, Alyň, görüň. Ine ýene bir gezek hem edibem görkezeýin. Ine. Şeýle. Aňsatjak. Açylýar, içem doly, içinde-de hemmesi diýlen ýaly Kristian Ronaldaň goly ýaly aňsat pys geçenok. Aha. Aa, ýer oklap durmaýyn. Awa, muň gabygynam zyňasyň gelenok. Şoň ýaly üýtgeşik çigit. Şef çigidi. Öňünden çyksa alyň. Janyň sag bolsun. Rabotaýym. Bu halypa Döwran Saparow çaýa çagyrdy. Ine toýuny sowduk, gaýtdyk. Onuň gel diýdi. Ine bizem häzir baraly halypany diýip ol ojagyny görüşeris häzir. Gowy oglanlar. Rodnyýe! Ana, indi Ahal köçede-de ýoluň urjygy adamlar şäherde-de kän marojna. Şäherde Babyl diýilýär, o ýakky onuň kapuçino ýene-de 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 hawa şu taýda daş barjomdan ýasalan çaly çelim-da. Ine geldik. Doňdurma dünýäsi. Halypalara bir elimiz boş barmaly ýa-ni. Ýör Döwran. Ine. Iki ädimjik ýerde. Original italýanskiý marožno ýa bolmasa plambir, babyl, ul-bul söz ýokdur geliň. Ýöne bir kyn zady bar, o-da näme? Gelseň hökman öňde on adam bar. Gowy zadyň hyrydary köp bolýar-da. Garaşarys ýöne artist diýip belki ýol berseler bizem ýol alyp ylgabereris. Ýene bir zat aýdaýyn. Dostawkasam bar, ataň saçak nomeri bar. Her kim sýomkadan gaçýarlar. Her kim gaçýar. Gaty gowy. Kamera alyp giräýmeli eken. Ýaňy on üç, on dört adam bar. Bir adam galdy. Kamera alyp giräýmeli eken. Her kim kameradan gaçýar-da. Men hemişe-de aýdýan. Normal aktýoryň diňe ukusy özünden bolar. Galan zady ilden günden geler durar. Geldim, hemme zat saňa mugt. Mazyňyň ýarsyny alyp gitseňem agam salkan diýdi. Daşary ýurt diýipdim. Pahlawa arasyndan marožnajyk garylan şeý kerpiç bilen grawer goýýarlar tap tap. Üstüne bir türk çaý çaş. Ad duşy bolupdy. Şondan 5 esse arzan ine bärde-de şu pahlawa bilen marožna garypdyrlar. Tagamy 5 esse arzan, 5 esse-de gowy diýip bolýar-da. 23-nji ýylda, 24-nji ýylda iň iş beren şokoladlaryň biri bar. Dubaýski şokolad. Şoň ine marožny hili. Edil şo zadyň sowujak marožny hili. Mundan hem halypa Döwran Saparowlara, gönem şonçaragam Goşunowlara. Aýratynlygyny aýt diýdim, maňa şu Babyly berdiler. Hawa. Ýaşjan çagalygyňa dolanmak üçin arabalyja suratyňy ýa mamaňlara, ýa çagaka oýnan ýerleriňe gitmek hökman däl diýdi. Şundan ilk gör diýdi. Şunça işiň arasynda sen çagalygyňa dolanyp şoň keýpini duýarsyň diýdi. Dawayte probuýem. Bismillah. 25 ýyl yzdaky duýgular 25 manatda öňde dur. E, anyk bahasyny bilemok ýöne 1000 manat berseň diýýär. Dowam edýär. Italýanskiý gelato morožnolar, plambirleň, muny öz morožnolarymyz garaz entäçe zadyna plan diýen ýok, ýöne bärde näme, diňe Änewiň ýaşaýjylary, myhmanlary üçin däl, hawa, tutuş Aşgabada-da eltip bermek hyzmaty bar. Bu tarapa-da ýaşlyga çenli eltip bermek hyzmaty bar. Oturan ýeriňizde bir iýip görüň adamlar. Ondan soň şu aşaky teswire girip, şuny wideony repost etmeseňem meň zat bilmedigim. Döwran Saparow gowy zat tanaýan adam. Şoň üçin kämil adamlara kämil zat eltip berseň oda. Biz bärde häzir ýüklenýäs. Marožna. Ana o taýda aparat bar ýörite çal. Şu taýda Borjomidan çal ýasap berýär bahasy 5 manat. 5 manat. Gliseýliň, ondan ýaňky kapuçinolaň, kokteýliň, mohitolaň lýuboý görnüşi size ýasap berilýär. Janyňyz sag bolsun. Doňdurma dünýäsi bir aýratyn lezzetli dünýä. Gelmeli, görmeli. Änewde Ahal köçede 27-nji mekdebiň ýanynda. Rabotaý. Indi bolsa biz halypa Döwran Saparowlara elimdäki lezzetden hezil edip sizem iýjek bolsaňyz 63 44 00 55-e jaň edýäňiz, bular hem jan edýär-de size eltip berýärler. Dawayçy. Doňdurmalar dünýäsi. Rabotaýym.